Aşgabatyň döwlete değişli söwda nakotlarynda şekeriň, ösümlik ýagynyň we towuk buğdynyň gyçlygy hemde munyň bilen bagly adamlaryň uzy nowatlary saklanyp galýar. Şol bir wagtda paýtagtyň döwlet dukanlaryna, söwda tekçelerinde ady karitlarynyň görnüşleri azalýar. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky bir-birinden garaşdyk iki habarçysynyň tasdiklamagyna görä, şeker, ösümlik ýagy we towuk buğdy ýaly haritler günüň dowamında bir gezek satywa çykarylýar we olar nowatda duran adamlaryň ählisine yetmeýär. Bu haritler şäheriň käbir söwda nakotlarynda çäkli möçberde satywa çykarylýar. Mysal üçin şu gün Magtumuly şaýolynyň uğrundaky desse dukanynyň öňünde adamlar ýerden saat 5-de nowata durup başladylar. Nowatda 50-den gowrak adam bardy. Bu dukanda 3 günläp towuk buğdy satylmady. Diňe şeker we ösümlik ýagyny satywa çykardylar diýip gizlilik şertine töhfetdeş olan habarçy 13 martda gurrun berdi. Ýöne ol ösümlik ýagynyň diňe 2 gutusy satywa çykarylyp, ondan her adama 1 litr ýag satylan bolsa-da, onuň nowatda duran adamlaryň ählisine yetmändigini hem sözüniň üstüne goşdy. Ýag yetmedik adamlara 1 kilogram şeker satdylar diýip habarçy aýtdy. Şeýle-de ol bu gyt haritlaryň paýtagtyň Älemoşur bazarynda hem wagtal satywa çykarlandygyny belledi. Ýöne ol raýatlaryň bu haritlaryň ýany bilen hökmany ýagdaýda ýarym kilogram nohudy hem satyn almaga mejbur edilýändigini aýtdy. 1 kilogram şeker ýa 2 san towuk buğdy ýa-da 1 litr ýag satyn alsaň, onda olaryň her biriniň gapdalyndan aýry-aýrylykda ýene ýarym kilogram nohut satyn almaly. Nohudyň ýarym kilogramy 5 manada barabar diýip habarçy aýtdy. Adatlyň paýtagtaky beýleki bir habarçysy hem Baba Ananow köçesiniň uğrundaky Azatlyk bazarynda 3 nokotda towuk buğdynyň çäkli möçberde satylandygyny habar berdi. Şeýle-de ol bu nokotlaryň her birinde 4 hatardan düzülen nowatlaryň 25-30 metre çenli uzap gidýändigini belledi. Eger şol söwda nakotlaryň her birinde adamlar 4 hatara däldi, diňe bir hatara düzülüp nowata dursa, onda ol 100 metrden hem geçer. Bu nowatlar sebäpli bazardan geçer ýaly däl. Adamlar öz arasynda towuk buğdyny giňişräk ýerde satsalar boljak diýip aýdyşýarlar. Ýöne ilatyň aýdýan giňişräk ýeri köçäniň uğrunda ýerleşýär. Bu ýerde adamlar nowata dursa, nowatlar öten geçenleriň ählisine görünýär. Bu bolsa häkimetleriň bähwidine däl diýip gizlilik şertine söhbetdeş olan habarçy 13 martda gurrun berdi. Şol bir wagtda habarçy bu ýerdäki towuk buğdynyň hem saat 11:30-a çenli satylyp gutarandygyny we bazar resmiýetiniň ilaty ertir gelmegi tawşyrandygyny hem belledi. Bellep geçsek, bu haritlaryň döwlet we hususy nyrhlarynyň arasynda uly ara tapawut bolup, häzirki wagt döwlet dukanlarynda 1 litr ösümlik ýagy 13 manatdan, towuk buğdynyň 1 kilogramy 10-13 manatdan ve şekeriň 1 kilogramy 7 manatdan satylýar. Hususiýetçilerde bolsa ösümlik ýagy 18-20 manatdan, towuk buğdy 20-22 manatdan we şeker 8 manatdan bahalanýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary we ýerli synçylar ýurtda ykdysady kynçylyklaryň ýiti duýulýan döwründe köp hojalyklaryň alýan aýlyk günlüğiniň bazarlardan haritlary satyn almaga köplenç ýetmeýändigine, şol sebäpli olaryň döwlet dukanlarynaky haritlary satyn almaga ymtylýandygyny aýdýarlar. Bu aralykda Aşgabatyň döwlete değişli dukanlarynda azyk haritlarynyň görnüşleriniň hem azalýandygy aýdylýar. Dukanlaryň söwda tekçeleri boş däl, ýöne olary şol bir görnüşli haritlar bilen doldurýarlar. Mysal üçin tekçelerde makaron, vermişel önümleri bar. Ýöne başga dürli haritlar gaty az diýip habarçy aýtdy. Türkmenistanyň din resmiýetleri global pandemiýa sebäpli öňümizdäki haç mögsüminiň ýurt raýatlary üçin ýatyrylmak ähtimallygyny duýdurýar. Lewawyň dini işleri boýunça welayet bölümi koronavirus keseli bilen baglylykda öňümizdäki haç mögsümine ýurt raýatlarynyň göýberilmezlik ähtimallygyny duýdurýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy gizlilik şertlerini habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä Lewawyň administrativ merkezine ýerleşýän welayet dini işleri bölümi täze koronavirus dünýäde azalmasa, şu ýyl ýurt raýatlarynyň haja goýberilmezlik ähtimallygy barada haja dalaşgärlere duýdurmagy etrap umamlaryna tawşyrdy. Bütün Dünýä Saglyk Guramasynyň 12 martda çap eden maglumatyna görä koronavirus keseli häzirki wagtda Hytaýyň daşyna 117 ýurtda hasaba alyndy.
Musulmanlaryň hac ibadetlerini berja edýän şäherleri Mekke we Medine Saudy Arabistanyna ýerleşýär. Bu ýurdun saglyk ministrligi anyny güni ýurt boýunça 67 adama wirusyň ýoklaşanyny ma'lum etdi. Bu barada resmi Saud habar agentligi habar berýär. Dünýäwi Türkmenistan her ýyl döwlet ferişdeleriniň hasabyna kwota ýasasyny haja dalaşgärleriň Saud Arabistanyna edýän saparlaryny maliýeleşdirýär. Geçen ýyl Türkmen howa ýollary gullugy döwlet başlygynyň tawsyrygy bilen 5-25 awgust aralygyny 160 Türkmenistanly ziyaretçini Saud Arabistanyna ýürüýte uçur gatnawy bilen üpjün etdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy Türkmenistana değişli hac kwotasyna girýän ziyaretçilerden yerli häkimetleriň tölew soraýanyny aýdýar. Bu ýyl hac ziyaretini etmek isleýän raýatlar döwleti 5000 Amerikan dollaryny tapyp tapşyrmaly. Inni döwlet tarapyndan resmi kursdan dollar berilmeýär diýip habarçy Lewap welaýatynyň maglumat berdi. Mundan ol ýanwar aýynyň azatlygyň Mara welaýatynyň habarçysy hac nowatyny ýazylan dalaşgärlerden döwlet kwotasy bilen haja gitmek üçin 36 000 manat möçberini resmi tölegiň talap edilýändigini habar beripdi. Ýöne onuň maglumatlaryna görä resmi tölegden daşgary ziyaretçilerden para talap edilýär. Bu töleg valutanyň ýurtdaky resmi kursy bilen 10 000 dollary, gara bazaryň narhyna 2 000 dollary barabardyr. Häzirki wagtda dünýäde täze koronavirus bilen baglylykda köp adamly halkara ýygnançyklar, şol sany iri sport çäreleri ýatyrylýar. Ýa-da näwelli möhlet üçin ýygy tüýşürilýär. Saudy Arabistanynyň hac ministrligi global pandemiýanyň fonuny öňümizdäki hac mögsümi barada henüz resmi beýanat ýaýratmady. Türkmenabadyň gündegorunda ýerleşýän karantin zowlugynda saklanýanlar arasaçylyk serişdeleriniň we özleriniň ejer çeken kesellerinden dermanlaryň ýetmezçiligini duýýarlar. Şol bir wagtda Aşgabatda san epidem stansiýalarynyň işgärleri transporty we jemgyýetçilik ýerlerini arasalamak boýunça işlere gatnaşýarlar. Bu arada Azatlygyň Türkmenistandaky habarçylary 13 martda habar berýärler. Koronavirus bilen baglylykda gözegçilik astynda saklanýanlaryň garandaşlary karantinde arasaçylyk serişdeleriniň we dermanlaryň ýetmezçilik edýänligini, emma muňa garamazdan bu ýerde saklanýan adamlaryň ýygynyň zat uğradyp bolmaýanlygyny Azatlygyň habarçylaryna gurrun berdiler. Hady önümlerini tas geçirip bolmaýar diýen ýaly ýol gözläp para berip uğradýar. Hema onuň baryp gowuşjagyna kepil ýok. Käbir zatlar barýar, käbiri barmaýar. Şol ýerde iň gyt zatlar arasaçylyk üçin serişdeler we kroniki kesellerden dermanlar diýip habarçymyz gizlenlik şerti bilen gürleşen söhbetdeşlerine salgylanyp habar berdi. Habarçylarymyzyň we gararsyz habar serişdeleriniň maglumatlaryna görä bir karantin zowlagy Lewap welaýatynyň Türkmenabad şäherinde ýerleşýär. Soňky günlerde Türkmenabadyň ýokunç keseller hassahanasynyň ýanyndaky çadır lageri getirilýän adamlaryň sanynyň köpelenligi sebäpli giňildilipdir. Şuňlar Aşgabatyň sanitariýa epidemiologiýa gulluklarının işgärleri şäher transportyny we jemgyýetçilik ýerlerini rasalamak işlerine gatnaşýarlar. Ses kuramatynyň ähli işgärleri dezinfeksiýa işlerine geçirildi. Öňüler naharhanalaryň, çağılar baglarynyň we bu edara degişli beýleki ýerleriň gözegçiligini ýerine ýetirýärdi. Häzir bolsa esasan transportda kesilhanalarda, mekteplerde we beýleki jemgyýetçilik ýerlerinde dezinfeksiýa işlerini geçirýärler. Olaryň ählisine özlerini goramak üçin serişde berildi. İşgärleriň käbirine saýlama esasda adamlaryň gyzgynyny barlamak işi hem tapşyryldy diýip habarçymyz paýtagtyň san epidem stansiýasynyň işgärlerine salgylanyp aýdýar. Onuň sözlerine görä paýtagtda dezinfeksiýa serişdeleriniň gytçylygy duýulmaýar. Esasan klorly suwukluklar ulanylýar. Şahsy arasaçylyk üçin spirtli suwukluklar we salfetkalar berilýär. İşgärler üçin goşmaça düşündürüş çäreleri, seminarlar, şahsy howpsuzlyk boýunça törgünleşik geçirilipdir. San epidem stansiýanyň käbir işgärleri welaýatlara uğradylypdyr. İşgärleriň bir bölegi Türkmenabada uğradyldy. Gedek-gedegine ýa-da belli bolmadyk wagt möhletine. Olar elbetde lukmançylyk işlerine gatnaşmaýarlar, emma profilaktika, dezinfeksiýa, gözegçilik we howpsuzlyk propaganda ýaly işlere gatnaşyp bilerler diýip habarçymyz bellýär. Üstetine onuň sözlerine görä san epidem stansiýanyň işgärlerine karantiniň şol sanda mekteplerde we keselhanalarda gözegçiligiň güýçlendirilen ýagdaýynda edilmeli işler barada tapşyryklar berilipdir. Emma mekteplerde okuwy toktatmak barada görkezme ýok. Regionlaryň arasynda hereket hem çäklendirilmeýär. Emma şeýle çäreleri hem seredýärler. Ýakyn günlerde prezidentiň gatnaşmagynda ýygnak geçirilmegine garaşylýar diýip habarçymyz 13 martda habar berdi.